السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Beýik Allah tebaraka we teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy daşdan ýakyndan sowuk howada gyşyň günlerinde mübärek jelese, zikr aýdyljak jelese, nesihat aýdyljak jelese, Ybadatynda tek, ahlagynda tek, mähebbetinde tek, gözeşdinde tek, Alladan gorkmada tek bolan Rahmetül lil alemin Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalamyň dünýä gelen we dünýeden geçen we pygambarlyk berilen we hijret eden aýlary aý diýipdi. Sadakalar bolup, mübärek jeleseler bolup şirket edipsiňiz, Beýik Alla dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Hudaý Taala bi ýörüýän bernamalary, aýdyljak nesihatlary, zikirleri, sadakalary Hudaý üçin edip Alla eserin bersin. Bir üýşmelegiň, bir Hudaý üçin bolan bernamaň eseri kalplara oturmak we jamiede il-günüň içinde şoň eseri görünmekdir. Eý jemagatlar! Eý sopyjanlar! Eý ahunjanlar! Ýöne tahsyljanlar-da oty, men ahunjanlar diýip aýtsam, özümden ýaşy kiçi ahunjanlar diýdigim, ussatlaň hormatyna men bihormatçylyk, biedepçilik üstümde ýörämezdim. Ahunjanlar diýdigim özümden ýaş kiçi ahunjanlara Allah üçin hemmämizi owwal özümi soňram halyfa bolsun sofy bolsun ahunjan bolsun kasyp bolsun karger bolsun karment bolsun tamam musulman doganlarymyza Resulullah aleýhissalamyň ýaşaýşynyň üstünden hak nesihaty Inşallah hyzmatyňyza ýetireýin Hudaý kabul etsin hemmämizden. Eý jemaatlar! Eý musulmanlar! Eý türkmen doganlar! Eý sada milletler! Film oýnamana hokga etmäne gelişmeýän milletler! Biz türkmen millet sada millet. Sada millet diýdigi hokga etmäne gelişmeýän diýdigi. Ýalan allamaga gelişmeýän millet diýdigi. Sada adam diýmeýälimi aten mekir gelişmeýä oňa. Ýalandan aglanşyk bolmak ýalandan gülüşenşik bolmak türkmen bir gelişmeýän millet Hudaýa köp şükür. Eý sada milletler. Ştatdan men şu mahal wagyz aýdaýyn diýsem, nesihat aýdaýyn diýsem, näme barada aýdaýly? Haýsy barada wagyz berilmändir? Namazdan aýdaýlymy? Ýa hijapdan diýip gygyryp duraýynmy? Nämeden aýdylmaly ki, aýdylmaýan bolsun? Ýa hökmänmi oturyp pikir edeýinmi? Eý şu nämeden aýdylmaýar başga ahulla men şony aýdaýyn diýeýinmi? Eý jemagatlar! Asyl din gürrüňine geleýin. O-da näme? O-da şi. Endişeli iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa. Magtymguly işan aýdýar. Gowy keplemek, ýöne nazar berenşik bolmak ýaş oglanlar. Ýene aýdýan özüňden kiçi molla janlar, ahun janlar, sofy janlar. Ýöne oturyp nazar bermegiň zamany däl-dä şu zaman. Endişeli iş bitirme, meýdanda däli bolmasa, merde amal bolmaly. Orta oklamaly özüňi. Falan, falan, falan diýip, oturyp nazar bermäň zamany näde? Oturyp nazar bereniň bilen haýsy ýetimiň gözi sübürilýär? Oturyp nazar bereniň bilen haýsy bir zendigesine şikes diýen gelin göwni hoş bolýar? Eý sowatly, akylly, hany aýtşyň jogaby näme? Oturyp men nazar berenim bilen haýsy garybyň göwni hoş bolýar? Oturyp nazar berenim bilen haýsy bir bagyşlaň bir fasyk adam toba etýär? Oturyp ony muny aý falan etmeli, falan etmeli-dä, ýa özümi öwüp, ýa ony ýamanlap, ýa öz pirimi öwüp, başga piri ýamanlap, kimiň elinden tutdugym bolýar şo? Hany aýtşynyň haýsy biri netijeli? Il-gün töweregi gözläp gör, bende türkmeniň içini, Kümüşdepäň içini, Akgalaň içini, Gümmediň içini, inşallah iki-üç günden ýekşenbede Bijnurtda bir toý boýun aldyk märeke, ýa Bijnurt türkmen içinde kän il-günümiziň derdiş nazar bermek boldumy? Ýene aýdýan-ha, özüme gerek gürrüň, soňram il-günüň içinde milletiň, gelinleň, gyzlaň, oglanlaň, Jan ahun jan bir bäş dagyga kesim gulaga saga-da diýip, şu dertleriniň içinde süýtden gaýmak sogran ýaly edip, seň hyzmatyňda goýuljak ak nesihatlardyr. Eý, bu ahun näme diýjek bolýa diýip, gapdalynda bir pikiri ýok-da, şu näme aýdylýan bolsa şu dogry gürrüň-da. Niýetimde bir zat ýokda. Hudaýa köp şükür dädem pahyr çopanmyşdyk men. Kän goýun bakyp soňramda Nazar ahun piriň sofysy bolupdyr. Elhamdülillah 60 ýylda azan çekip dünýeden geçdi. Ve dädem pahyr çopanmyş. Kakamyzda ors urupdyr üç ýaşyndaka, ejemizde üç defa gelin bolup düşüpdir. Ýekeje urlup ýenjilip ulalypdyr. Hulasa kefimiz owadanlamak Hudaýa şükür biziň bernamamyzda ýok. Ondan çürim eý jemagatlar, geleýliň ak gürrüňe. Ak nesihat gürrüňine. Hak Resulullah aleýhissalamyň mübärek jelisesi hemmämizde isleýäs Hak Resulullahdan gürrüň bolsun. Aleýhissalatu wessalam gözümiziň nury, başymyzyň täji, aleme rahmet bolup iberilen Rumdan, Hindustandan, Sasanylaň arasynda bir ýurtda, araplaň öz aralarynda, dünýe boýunça jahalat alan zamanynda, Rumda owadanlyk bilen adamlar saýlanýan zamanynda, Hindustanda garyplar şäheriň daşynda ýaşap, pully adamlar şäheriň içinde ýaşaýan zamanynda, We türk bölekde, Türkistan bölekde taýfa-taýfa bolup gyrlyşylýan zamanynda, araplaň arasynda taýfa-taýfa bolup gyrlyşylýan zamanynda, Sasanylarda, Husru Perwizleňde nesli Hudaýy diýip özlerini ulumsyraýan zamanynda dünýä gelen beýik äleme rahmat Muhammet Resulullah sallallahu aleýhi we sellem adada halky. Şondan gürrüň bolsun. Yzy näme? Netijesi näme bolmaly ham şoň gürrüňiň? Gaýat biz netijesini gürrüň etmeli. Eý mollajan! Tamam hüjrelerimizde gürrüň bar. Kaşke meň şu aýtjak gürrüňlem hemme mollada eşitsede. Belkem zept bolup dur. Belkem hemme hüjreleň içinde çaýkansada. Belkim, sofylaň arasynda, halypalaň arasynda, tarykat işleýänleň arasynda ýeke-ýeke gulaklaryna girse-dä şu gürrüň. Kaşki men şu aýtjak gürrüňlem tamam mollajanlaň arasynda ýa tamam mesjitlere gatnaýanlaň arasynda, pirlere gatnaýanlaň arasynda, Sapaklar geçirýänleň arasynda Men tarykata girip kän pişreft edesim gelýär diýýänler arasynda Hudaý üçin şu nesihatlar geçseýdi-da. Belkem Allah Tagala aýdýanyň yhlas bitin bolsa barar guraklaryna. Näme gürrüň? Ine şu aýtjak gürrüňim. Bir molla, bir okyýan adam hamana sarf nahwa ökde boljak, molla jamyýa ökde boljak, mantyga ökde boljak, talhysa ökde boljak, ondan soň käfiýä ökde boljak. Netijesi näme oham şoň idiniň? Ýa netijesi şoň özümi? Netijesi belli bir zat. Iman amele salyh. Netijesi iman amele salyh. Wal asr innel insane lefi husr illellezine amenu we amilus salihat we tewasaw bil hakki we tewasaw bis sabr. Asyl netije şi. Biz tamam ýaňky fenler näme boldy? Kuran we hadise ýetik bolmadan çürim boldy. Olara ulamalar näme diýýär? Ulumy äli diýýär. Olar bir dastgalar ki, Kuran we hadise ýetik bolmadan çürim. Kuran hadise ýetik bolaňda näme? Amal, yhlas. Eýni şu bernamada Hazreti Imam Rabbani, Müjeddid Elfi Sani, Şeýh Ahmet Sirhindi Kuddise Sirruh, Durrul Malikde, Deftere Ewwelde, Mektuby Bistünuhum. Şonda aýdýar, Tamam tarykatyň sapaklary, Tamam tarykatyň sapaklary, zikirleri, awratlary, aşgallary, murakabatlary, hemmesini üýşürseň, dähretiň bir edebine ýetmeýär diýýär. Hojatdan gulak asyň. Dähretiň bir edebi näme? Kybla bakyp dähret kylmak. Dähretiň bir edebine ýetmeýär diýýär, hemmesini üýşüreňde. Näme diýip, şol maksat pakat şolar däl, netije beýle. Netije başga ýerde. Netije şeriata gaýym durmak, gybat etmesizlik, töhmet etmesizlik, ýetimiň gözüni süzürmek, oňuşmaýan är-heleýe ýüregiň ýanmak, oňuşmaýan iki doganyň arasyna ýüregiň ýanmak. Gysgaça aýdaýyn, El-iman bid'un we bid'un we seb'une şube. Iman 77 şahasy bar, hemmesinde zähmet çekmek. Ýo men zikr etýän men özüme görä pişreft men, muny din aýtmaýar. Ine mübärek pygambaryň hadysy. El-iman bid'un we seb'une şube. Iman 77 şahasy bar. Zikr şoň fakat biri. Neşrul ilm iki boldy. Talabul ilm üç boldy. 74 şaha bar häzir aňyrda. Ýa bu gürrüňleri goýaýlyňmy? Ýok, bu gürrüňleri näme etjek goýupmy? 77 şahasy bar. Şuabul iman Imam Beýhakyňky bar. El iman bidun we sebune şube. Ednaha imatatul aza aza anit taryk. Ýoldan barýarkaň, mowzuň gaby bar. Wah, muny musulman doganym taýamasyn, kenarda goýaýyn muny. Imanyň şahasy daş. Imanyň şahasy daş. Imanyň şahasy daş. Biz tamam zikirlerden, tamam mähfeli zikirlerden, tamam oturyşyklardan şu mahalda zikir mejlisi daşy din gürrüň edilip otyr. Hazreti Atadan sorapdyrlar. Ata, Ata kim bolýar? Ata ibn Abi Rabah, Ibn Apbasyň şägirdi. Ata kim bolýar? Ymam Ebu Hanifäň ussatlarynyň biri. Seýit Şerif Jafar Sadygyň ussatlarynyň biri. Hazreti Ata, Hezreti Aýşaň şägirtleriniň biri. Hazreti Abu Hureýraň şägirtleriniň biri. 200 sahabany gören adam. Kyla li Ata, ma mejlisü zikr? Ata ibn Abi Rabahdan sorapdyrlar, zikr mejlis näme bolýar diýip. Ata aýdypdyr, Keýfe tusalli, keýfe tasum, keýfe tenkih, keýfe tutallik, keýfe tebi', keýfe teşteri, hâzâ mejlisü zikr. Bir mejlisde fykh aýdyşylsa, mamylaň ýoly, tähretiň ýoly, arazaň ýoly, şular agzalsa mejlisi zikr diýip aýdylýar şuňa diýipdir. Ymam Ebu Hanifäň ustadynyň aýdan kefşi. Alla agzalan ýer, Allaň dini agzalan ýer, Hudaýyň mähebbeti, Hudaýyň yşky agzalan ýer ala enwaihi, her form bolup agzalsyn. Ýaňy zikir okydyňyz, şu mahal wagyz berlip dur. Soňram Kuran okuljak, ýa bir Darul Huffazda Kuran okulýa, ýa sofular zikre oturýa, hemmesi Allaň zikriniň mejlisi şular. Ýa hüjrelerde fykyh, halal-haram aýdyşylýar, mesail aýdyşylýar, hemmesi zikir mejlisi şular. Netijesi näme bolmaly? Netijesi meýdanda merdi amal bolmaly. Gürrüň şü. Meýdan näme-aý? Meýdan, meýdan näniň näme? Men sadaja türkmençe aýdyp otyryn. Meýdan gürrüň şü. Hamana ertir Omraň gapysy açylsa-wa, şaýat öz şäherimizden hemmesi çozup gitsin. Men-de gitdim hamana. Düýbümde-de hemsaýam-da garyp, meriz. Men hiç ony soramana-da barjakgä, işim-de ýok oň bilen. Näme, özüm zikirlere gatnap ýören adam-da men. Hudaý şuny aýdýarmy maňa? Resulullah şeýtýänmişdikmi? Netije bilen işimiz ýok-da. Fakat şol bäş däne sofyň arasynda fakat şu gürrüň bolmaly, bäs bolmaly, boldy. Din şuny aýdýarmy? Ýa on-on bäş däne mollaň arasynda gürrüň bolmaly, älem-jahan bagyşlaň, owarra gitsin diýjek-dä. Din şuny aýdýarmy? Din muny aýdmaz hiç wagtda. Aýtmadam, aýtmaýardam. Din muny aýdmaýar, din şuny aýdýar, El-iman bid'un we seb'une şu'be, ednâhâ imâtetul ezâ anit-taryk. Iman 77 şahasy bar, şuň iň bärsi ýoldan ezýeti aýyrmak, yzany aýyrmak, ummata ýüregiň ýanmak, eliňden geleniň etmek, hyzmat etmek. Gowsy Agzam Hazreti Şahy Tarykat Abdulkadyr Geýlany Kuddise Sirruh, Elhemdülillah özümiz Nakşbendi meslekden. Hemme öwlüýalarda gowy görýäs. Hazreti Gawsy Agzam Abdulkadyr Geýlanyýa mahsusan mähebbetim bar Elhemdülillah. Abdulkadyr Geýlany ertiden öýlä çenli Sahah Sitte ders berýärmiş. Öýleden soňlarda fykh aýdýanmyş. Agşamlarynda tefsir aýdýanmyş. Şolaň aralarynda wagt tapyp wagyz mejlis goýýanmyş. Başga, gözi ýok ýa garyp adamlara nahar bişirip baryp agzyna tykyp nahar berýänmişdik. Şeý diýsene-aý. Amal edýänmişdik, netijesini göz tikýänmişdikler diýsene. Netijä we göz tikýän müşdikler, Olar gowsy agzam bolupdyr diýsene-aý. Merdi amal müşdikler diýsene. Kilometrlerçe pyýada ýörüp, Allah oňa ýer ýygnasa ýygnaýandyr, o Allah bilen öz arasyndaky keramat. Ýöne günde naharyny ataryp, şonuň zähmet çekýänmiş-de. Ýok, öz, meň öz mejlisim bar ahym, sofular bilen otyryn men zikre şeý diýýänmiş-de. Hiç diýmez. Ýok, aňyrrakdan mysal aýdaýyn, aňyrrakdan aýdaýyn. Kim? Hak Resulullahyň hak halyfasy, Hazreti Aba Bekrini Syddyk, hak Emirül Müminin Ömer el Faruk razyýallahu anhum. Eý jemagatlar! Medine-i Münewwerede Haýp bu gürrüňlere gap gerek, galyp gerek bellemäge, gap gerek täsipsiz muny gulak asyp amal etmäge. Gyzyla gaplap goýmaly gürrüňdir, gadyryny biliň aýdylýan gürrüň. Şahs aýdýan adamyň özi hiç käre bolsada, aýdylýan gürrüň hak we diniň maňzynyň gürrüňidir. Hazreti Abu Bekr Syddyk halyfa zamanynda, halyfa zamanynda dünýe musulmanlarynyň gaýgysy gerdeninde zamanynda, halyfa zamanynda Hezreti Omar oturyp pikir edipdir, Medinede haýsy bir garry ýaşuly zenana bar, şony saklaýan adam ýok bolsun, eh, palan daýza bar, şoň öýüne barypdyr, Oglan uşagy ýok bolmaly, adamsy ýok bolmaly, garyp, ýaşuly zenanam öýüne barypdyr. Daýza diýipdir, Bazardan getirmeli zatlaň barmy, bazardan getir. Wiý diýipdir, Bazardan getirmeli zadym ýok, teýýarjak hemmesi diýipdir. Hany onda gap-çanagyňy ýuwup bereýin diýipdir. Wiý, meň gap-çanagym ýuwuljahym diýipdir. Naharyňy ataryn, görse nahar atarygly. Bular näme diýipdir. Günde ertir bilen Ebu Bekr Sytdyk hemme işler enjam berip gitýär diýipdir. Eý Sofy jan, özüm aýdýan-ha. Eý molla jan, eý kasyp jan, eý karment jan, eý dünýäň syýasatyna nazar berýän, eý oturanda hemme zada akyl berýän, merde amal görle. Halyfa wagtynda-ha. Hamana men öz çarwaja hakymmy aýtjak dädem pahyr çopan-da, Eý, halypa bolup şoňa-da näme etjek wagt goýup ýörüs diýjek-dä. Garry heleýe wagt goýaňda näme, goýmaňda näme diýjek-dä. Olar Allah üçin merdana müşrikler. Olar gürrüň etmäne güýmenmeýän müşrikler. Ýaňy özüň orta oklamaly diýýänim-hä.